Assalamu alaykum hormatly dostlar, hormatly ildeşler. Men size ýene Dubaydan 2019 ýylyň Toyota Camry-sini görkezmekçi. 50 klas, 2,5 motor, zawodskoý sneşka renk. Bahasy iň soňky bahasy 13,5 dollar dostlar, habarlaşyp bilýäňiz. Ne dostlar bu da motory. 2,5 motor. Dostlar bärsinde de spoiler vardı. Spoilerini ayırdık. Aýagynda 17 ýyllyk diskasy bar. Ine dostlar, kime gerek bolsa habarlaşyp bilersiňiz. Internetde nomerim bardyr. Jaňlaşsaňyz bahasy 13,5 müň dollar Dubaý bahasydyr dostlar. Ondan soňraky hyzmatlary 750 dollar ýol puly. Ondan soňra rastamoşkasyny edýäňiz.